Salam dostlar, men şu wideony näme üçin çekýän? Priglaşeniýe meselesi boýunça çekýän. Priglaşeniýe iki dürlüdir. Iki dürli bilen aslynda bilýän, köp dürlüdir. Priglaşeniýe çalt çykýany bar, birazjyk köpelýäni bar. Şuny men düşündirip berjek bolýan size. Çalt çykýan priglaşeniýe bilýän aslynda hümmeti ýok. Oňam nähili düşünmek? Çalt çykýan priglaşeniýe nähili çykýar? Uly zawodda kiçi zawod. Oňat düşündirmäýinde men size market bilen bakgalyň tapawudy ýalak. Bakgalyň priglaşeniýasy çalt çykýar, emma hümmeti ýok. A marketiň priglaşeniýasy bolsa, nädip düşündir, ol wagty birazajyk kän egilýär. Şonuň üçin hem hümmeti bar. Indi nädip Naprimer diýelim, çalt çykýan priglaşeniýalar 45, 2 aýda çykýan priglaşeniýalar %20% wiza alyp bilýär. A köpelýän priglaşeniýalar bar. Sebäbi o zawod uly bolansoň ony derňýänçäler, zat etýänçäler şoňa wagt kän geçýär. Olaram näme, näme Ýüzde olar uje 90 prosent, 80 prosent garantiýasy bar wiza almaga. Kiçi priglaşeniýalerde wiza. I şony dogry düşünipjik adamlar men şu wideony çekýän sebäbi utulmaň. Häzir iki aýlyk priglaşeniýa bolsada siz şoňa bilen iki aýyňyzy sarp etýäňiz az pul çykdaýjy edeňzok. Bolýa 100 lira 150 lira bolsa aý borla diýseňiz bolýa oňa sözüm ýok bilen. Bärde siz az pul çykdaýjy edeňzok. Şonça pul çykdy jedibem bilen sabyr etmän 3 aý 4 aý garaşmajak bolup 2 aýlyk zada garaşýaňyz olam çalt düşünýän çalt gitjek bolýansyňyz Türkiýeden. Ýöne utulmaňda gepiň tümmekgeri. Lutçy birazajyk sabyr edip garaşanyň gowy bilýän.